kadı zat ediptirler aktivist. Ferhat Genciyev mi? Tamam, kim aytdı şonu? Ferhat Genciyev aktivist dip kim aytdı şonu aytmaňa? Ziyana o kadı iznanam ayttı bana berilen liste o kadı sıra men bu adamların köpsünü tamam okuydu. Karıcı Ziyana list beripdirler olam okaptı. Ta onda bu işler Murat Kurbanov kurna oldu. Murat Kurbanov bunu Diyana'nın üstüyle bizleri dava çekottu Murat Kurbanov bilen hitrol. Yani ortalığı birbirine düşürmeli. Kıyırıştırıp görecek böyle bu Diyana dağım, Diyana, Lalan bunların hemmeti geldi kariyiz dağa yanında oturuyadılar. Şolar öyle hizmettaşlık ediyordular. Birden bir da boldu danim Murat Kurban'a geçtiler. Sen ne diyen mi? Bunların hemmeti şöyle evrim çevrim olup böyle bile mesela yadın düşen olsa bizler Çemenöre'ye geçtik. Çemenöre'den yok Halmıra suyun üstü, Halmıra suyun üstünden Çemenöre'den Devete'den ondan buna dargak gittik ha. Edil şol bulara edil şol edip böyle biliyor musun? Ortalığı qarıp ay Murat Kurbanov şoň üçin YouTube'da bir konu video koyupdyr men sizi hezil edýändi. Koysana ben görünmeden. Ha? YouTube kanalına bir tane video koyupdyr men aýtdym Ayşe diýdim biziň elektrony prezidentimiz Narman bir zat goýandyr oşu diýip görsem ol bir konu Hytaýlaryň multifilmini koyupdyrmy näme bir zat. Ay garaz diýmek isleýän zatym biziň bu elektrony prezidentimiz biziň başymyza bela bolaýmy soňra. Bizim näçe prezidentimiz var takminan? Zülfikar Yusuf sana Murat Kurbanov son Ahmet Rahmanov başka? Nur näme? Aýryldymy? Seret. Bunlar bilen bir haýsy kinony gördüler kana ýaş wagtda bir kinony görüp şoňa meň däp beren bolmasynlar şolar o bilýär 2 saat görüp bir prezident gedip davaşkar faýlanyplar dedi ena bize. Mana biri meni bıçakladı diýip ılgap ýör. Mana biri Amerikada ýene orada dedi ılgap ýör. Mana biri elektrony prezident bolup ýör. Ýagny görüşüniň haýry ýok. Kim üçin görüşýän, näme üçin görüşýän, kimler bilen görüşýän belli däl, dogrudan. Eşe ýüklep iýder ýaly barmy? Aýtan sen maňa.